Assalamu alaikum hormat adamlar. Qaraşsız. Baqi taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarly tanıştyran watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow yurdumyzyň gypçakda ýerleşýän baş meçidini agdaşar sadakat berdi. Oňa şuun paýtagtymyza gelen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew gatnaşdy. Yurdumda gelen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew paýtagtymyzyň halkara howa mendiline mehirli garşylandy. Soňra bilent mertebeli mehman Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köşkler toplumuna geldi. Bu ýerde Özbegistan Respublikasynyň prezidentini hormatly prezidentimiz mehirli garşylady. Soňra geçirilen söhbetdeşiň başyna hormatly prezidentimiz asarlaryň jümmüşinden göz başalýan türkmen özbek gatnaşyklary hakyky dostlugyny hemde ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini dowam edýän halklarymyzyň köp asarlyk hoşniyetli goňşuluk täplerini dayanýar diýip bellädi. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimiziň kıblası Meýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly türkmen liderini we maşgala agdalaryna gynanç bildirip, şu agyr pursatlarda tabir taakatlylyk, ruhy durnuklyk baradaky duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Gudraty güýçli Allah Tagalanyň emri bilen Meýelkuly dünýäniň ähli musulmanlar üçin mukaddes bolan Urazy aýynyň şu nurany günlerini aradan çykdy. Bir asırlı ve hoşniyetli insan, onun yakınlarının hem de ähli iyileşlerinin yüreklerini parasatlı halipa hem de ömrünü vatanını ve mehriban halkına hizmet etmeye başlayan hakiki vatancı insan hükümünü hemişelik qalar. Meýelkuly Berdimuhammedowyň ady hem de ul baradaky ýakymly ýatlamalar Türkmenistanyň taryhyna hemişelik ýazlar diýip Özbegistanyň başlygy bellädi. Şeýlik hem bilent mertebeli mehman hormatly prezidentimiziň bugün Türkmenistanyň baş meçidine berýän agdaçar sadakatyna gatnaşmagyny öz üçin uly hormat saýanyny bellädi we beriljek sadakanyň onu okuljak ayet töwürleriň beýik bir baryň dergäkine kabul bolmagyny dileg etdi. Hormatly prezidentimiz duýgudaşlyk sözler üçin Özbegistan Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip, Özbegistanyň prezidentiniň şu agyr pursatlarda hakyky dost hökümini gynanjyny paýlaşmagyna aýratyn hormat goýýanyny bellädi. Ýödara düşünmek we anlaşmak ýagdaýyna geçen duşuň başyna iki döwletiň başdanlary türkmen özbek gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaý we geljeki ugurlary boýunça pikir alşdylar. Hemde odal gadanlan iki taraplaryň alaşyklary ýerine getirmegiň çäklerini, Türkmenistanyň we Özbegistanyň durumçy ykdysady ösüşiniň esasy ugurlaryny hemde geljek üçin ýetlenilen meýilnamalary ara alyp maslahatlaşdylar. İki ýurdun prezidentleri Sewda ykdysady pugdakda ýola goýulan netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň döwlet tarih hyzmatdaşlygynyň möhüm ugur hasaplanýan medeni insanperwer gatnaşyklaryny ýygdarly höwüslendirmegiň wajypdygyny bellädiler. Şeýlik hem taraplary özara gyzyklanma bildirilýän sebitleýin gün tertibiniň we halkara syýasatynyň birnäçe wajyp meseleleri boýunça pikir alşdylar. Hormatly prezidentimiz Özbegistan Respublikasynyň prezidentine golluk sözler üçin ýene däwir gedek minnetdarlyk bildirip, iki goňşy ýurdun dogonluk türkmen we özbek halklarynyň arasynda gatnaşyklary ösdürmäge agrarlydygyny tasdiklady. Şol gatnaşyklar bolsa birik-birige hormat goýmak we anlaşmak ýörelgelerini hemde taryhy, medeni we ruhy gymmatlyklaryň amumlygyna esaslanýar. Soňra iki ýurdun döwlet başdanlary hormatly prezidentimiziň annak şamtyna berýän agdaçar sadakatyna gatnaşmak üçin Gypçakda ýerleşýän Türkmenistanyň baş meçidine tarap uradylar. Iki ýurdun prezidentleriniň awtolo kerwani Gypçakdaky baş meçide geldi. İki dostlukly ýurdun liderleri bir ýerdäki kümmete barıp Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň ýagty ýadygarlygyny hatyrladylar. Aramaýakda Türkmenistanyň we Özbegistanyň müftileri merhumy hatyralap doga dileg etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti kümmetden çykyp meçide bardylar. Bu ýerde Türkmenistanyň we Özbegistanyň müftileri ayet doga okap, mübarek Urazy aýyna edilen doga dilegleriň beýik bir baryň dergäkine kabul bolmagyny dileg etdiler. Adamlara bidin arasalygyny we ahlak päkligini peşkeş berýän mukaddes Urazy halkymyzyň oňun diýip desurlaryny döwrewap derejede ösdürmäge, adamlary ýaşy umyt arzuwlary ruhlandyrýar. Tarihten belli bolşýaly bir desur asyrlaryň dowamyna merdany pederlerimiziň bilint ahlak gymmatlyklary, diýip desurlary, ananç ygtykatlary hemde asyrly ýörelgeler bilen baýlaşdyrýar. Soňra iki ýurdun liderleri hormatly prezidentimiziň annak şamtyna berýän agdaçar sadakatynyň geçirilýän ýerine geldiler. Türkmenmaş şäherindäki neft gaýtyn işleýän zawodlar toplumynyň türkmen neft önümleri baş müdirliginiň düzümlerine de şuwunlar döwrewap işler bitirilýär. Muňa bu müdirligiň Balkan welaýatyndaky Ferdar neft önümleri karhanasyny bitirilýän döwrewap işlerdenim dogry geçýär.
Ferdar Neft Önümler Kärhanasy müdürlüğüň düzümindäki urduş kärhanlaryň iň ilerleriniň biri bolup durýar. Ferdar şäherindäki şoň ýaly magtumlar bereket etraplarynaky şahsy eýçilikdäki transport serişçileriniň sany bugun 10 müňe ýetýär. Hususy eýçilikdäki ulaw serişçilerini ýangıç çalgy ýaglardyr. Gaýry neft önümleri bilen üpçün etmegem şu kärhananyň paýyna düşýär. Kärhananyň beketlerini amal aşyrýan her bir işde hile aýratyn üns berilýär. Sarpejlere ködürilen neft önümleriniň hili bu ýerdäki barlyk hanada günnelik barlygdan geçirilýär. Olara ýürüýte hil pasport ýazylandan soň sarpejlere urulýar. Kämil tehnologik enjamlar neft önümleriniň hiline hemişe gödäwçiligi talabalaýak amal aşyrmagy, hemde ýalňyş taklanýan gowrumlar ygtybarly ulanmagy, ekologik howpsuzlygy puýta berje etmäge mümkinçilik berýär. Geçen ýyl tutuş kärhana boýunça gerdeji gadanymak bardak meýilnama 149 göterme goly berje edilipdir. Bu üstünlük Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmaň watan ýylyna münasip dowamatyny tapýar. Şu ýylyň arkatylyň hasabat döwründe kärhana boýunça 7000 tonnadan köp neft önümleri ýerleşdirildi. Bu görkezler geçen ýylyň değişli döwrüne aksinden epes köpdir. Mukaddes ýurt garaşdyrmyň şanly 30 ýyllygyny uludan bayram ediljek Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmaň watan ýylyna has belen sepkitler gadanmagy maksat edilýän kärhananyň hünärmenleri gahrman arkadamyza alkyş edýärler. Hormat prezidentimiň telekeçiligi östirmek boýunça durmuşa geçirýän işleriniň netijesinde kuwatly önümçilik kärhanlar peýda bolýar. Türkmen telekeçileri ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde uly goşunt goşýarlar. Şeýle husus kärhanlaryň birem Ahal welaýatynyň çäýine ýerleşýän Sahawy hojalyk jemgyýetdir. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalarynyň Sahawatly hojalyk jemgyýeti gysga wagtyň içinde öz öndürýän önümleri bilen uly meşgullyga ýa boldy. Bu hojalyk jemgyýetiniň döwrwap mallarçylyk toplumynyň öndürýän durly görnüşli süýt önümlerini eýlan tarapyndan islegi Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmaň watan ýylyna da diýseň ýokary. Mallarçylyk toplumy bir näçe bölümden ibaret bolup, olarda işler sağlaşykly ýola goýlanýar. Geçileriň saklanýan bölüminde Şwitsar tohumyndan geçileriň 300 goly bar. Bu geçiler süýt berýän mallaryň arasynda naýbaşlarynyň biri hasaplanýar. Geçi süýde adamyň jan saglygy üçin peýdaly maddalara baýlygy bilen aýratyn tapawlanýar. Bu tohumdaky mallar islenik howa şertlerine ýeňil uýgurlaşýanyny bilen meşhurdur. Toplumyň hojalygyny sygyrlar we öküzlerim saklanýar. Mallarçylyk toplumynyň sygyrlary sagmak üçin ýetlenen bölüminde bir wada 32 sygyr sagmak mümkinçiligi bolan mehanizmleşdirilen sagym enjam bar. Häzirki zaman süýt önümçiligi bilen meşgulanýan hojalyklarda bu enjam giňden ulanýar. Sygyryň bedenine haýsydyr bir üýtgeşmeler ýüze çykan halatyny sagym enjam awtomatik usul etýär. Sagym mahaly süýt ýürüýti taýýarlanan gaby barýar we ol ýerde desine 4 derejä çelik sowdalýar. Süýt gaýtadan işleýän we taýýar önümleri öndürýän bölümde süýt ilki bilen değişli derejede işlenýär. Onuň agram çekilýär we 5 tonnalyk gaby geçirilýär. Ol ýerde bolsa bellenlen derejä çelik sowdalýar. Şeýlelikde onuň ýokumy hemde himik düzüm saklanýar. Soňra süýt ýürüýti urukdurjy arkaly gaýnadylýar hemde değişli işläp taýýarlamalar geçýär. Şondan soň süýt bu ýerde hereket edýän 6 sany bölüme uradylýar. Olar durly görnüşli süýt we turşumtyk süýt önümlerini çykarmagy, olary durly agramlar boýunça gaplamagy niýetlenen bölümlerdir. Bu ýerde süýdüň goýu we suwuk görnüşleri öndürilýär. Tahawutly hojalyk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy geçi süýdüniň gaýmagyň uýudulan gaýmaň owadan gaplardaky görnüşlerini, şeýle-de gatygyň, aýranyň, çekiden hemde peýniriň durly görnüşlerini aljylara ködürleýärler. Sahawatly hojalyk jemgyýetiniň agdyr işgärleri ýurdumyzda hususy ulgamy ösdürmekde hemde ony milli ykdysadyýetimiziň möhüm puwdugyny öwürmekde alyp barýan işler üçin hormat prezidentimize alkyş tellerini beýan edýärler. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda azyk bolçulugynyň ygtybarly üpçün edilmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Şoň netijesinde bolsa bazarlarymyz ýylyň ähli passyny durly görnüşli göp we bakşy önümlerinden, durly meýwelerden doly. Bu wagtda Daşowur welaýatyna durmuşa geçirilen işlerim ýürüýti bellenmäge münasipdir. Hormat prezidentimiň dördüp berýän mümkinçilikleri beýmeçer aladalar netijesinde ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna bolşy ýaly Daşowur welaýatyna da ýylyň bütün dowamyny durly önümleri öndürmek işleri ýokary dep güne alınıp barlýar. Bu wagtda olaryň gözlegli işler netijesinde kän zekme siňdirilip ýetişdirilýän göp we meýwe önümleriniň ýylyň bütün dowamyna ýetişdirilýändigini bellemek hasam ýakymlydyr. Işine ussat babydaý hanlar ýyla çykanlarda toprak we howa şertleriniň näme derejede bolmalygyny taýyk bilýärler. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler
Telekeçiler Birleşmesining agzaty bolan Altyn Gala Guruluşy Hususy Kärhanasynyň telekeçileri hem özleriniň agzybirlikli çekýän zähmetleriniň miýwetini görüp, gowanýalar, täze üstünlükleri tarap badalga alýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ulanma berilen, welatyň görogly etrawynyň çäýine ýerleşýän ýylyçyxananyň kunärmenleri pomidoryň bol hasylynyň öňdürilmegini gadanýarlar. Onuň ýokary hilli pomidor önümlerinin ila tarapyndan aýratyn isleg bilen alınýanygyny bellemek hasym ýakymlydyr. Bu ýylyçyxanada ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlar kärhananyň zähmetli işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Hunärmenler her bir düýpdäki ýokymly pomidor hasylynyň zaýasyz ýygnalmak üçin ähli tagalar edýärler. Ýylyçyxanada pomidoryň durly görnüşleri ýetişdirilýär. Bu ýerdäki ýetişdirilýän pomidor hasyllarynyň barha köpelýändigini bellemek gerek. Ýylyçyxanadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň kadyry ösmek üçin şert töredýär. Toy saçaklarynyň nazmatlarynyň ýylyndyrly pasyny şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilmegi bolsa gowannyrjy ýagdaýdyr. Göz ýetimleri udalyp gidýän pomidor hatarlary synlanyňda bu ýerde kunärmenleriň zähmetiniň ýerine düşýändigini görýär. Olar ýylyçyxanada ornaşdyrylan kämil enjamlar, diskalar, kompýuterler arkaly işlemekliň kämil usullaryny ele alypdyrlar. Netijede suworiş, imitleniriş we gödäwçilik etmek işleri gownaja ýalynyp barlýar. Kemaly getirilen bereketli hasyl ýylyçyxananyň kunärmenleriniň ihlaslarynyň ýerine düşýändigini suwd edýär. Bu bolsa birleşen maksadyň hemişe üstünlük getirýändiginiň meýwesidir. Ýylyçyxanada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welatyň daýhan bazarlaryna şoň ýalam paýtatymyzyň ýaşaýjylaryna urdulýar. Şerde ýylyçyxananyň kunärmenleri bu ýerde öňürilýän önümleriň belli bir meşhuryny daşary ýurtlarda eksport edýärler. Ekologiýa taýdan arasy önümleriň hyrydarlary barha artýar. Diňe şu ýylyçyxananyň misalyny da Hormatly prezidentimiň Mehriban arkadamyzyň başlangyçlarynyň üstünlükleri we senýänligine göz ýetirmek bolýar. Şoň üçin hem ýylyçyxananyň ähli işgärleri Mehriban arkadamyda tüý sürekden alkyş we hoşarlyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçilik gollamak bardy diýen taýsy taýlalary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny ilatymyzyň ul islebildirýän hemem daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bätleşip biljek ýerli guruluş önümlerini öndürmek işlerim talabalaryk ýoly goýulýar. Türkmenistan Parakaçylyk Öňaşmagyň watan ýylyna döwrüp guruluş önümlerini öndürmekde oňa iş netijelerini gadanýan kärhanalaryň biri Mar welatynyň Akkunji hususy kärhanasy. Bu hususy kärhana işçileri halkymyzyň guruluş önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen önümçiligi kämil tehnologiýaly daşary ýurt enjamlaryny ornaşdyryp, bu urda baý iş tejribe toplaýarlar. Berkar döwletimiň bagtýarlyk döwründe bu hususy kärhanada bar bolan önümçilik bölümleri döwrüpleşdirilir. Olary ýokary hil derejeli önümleri öňürgen kuwatly enjamlar toplumy bilen üpçün edildi. Bu ýerde bedeg önümlerini öňürmekde derur bolan polistrol çyýmaryň ugnuk bölegi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylan tehnologiýaly enjamlaryň kömegi bilen bu bilen belli bir derejede gasalyp ondan täze guruluşy önüm alınýar. Soňra emele gelen 4 burçly bloklar bölekleri bölünip, dürli görnüşli bedeg önümler taýýarlanýar. Hususy kärhanalaryň we hojalyklaryň buýrumalaryna laýyklykda taýýarlanýan, dürli görnüşdäki we dürli ölçegdäki bu guruluşy önümleri tebigy taýdan arasy önüm bolmak bilen döwrewat binalaryň bedeg işlerine giňden ulanýar. Bu hususy kärhanada şular ýaly ýokary hilli guruluşy önümleriniň her aýda uly tapyrlar taýýarlanýar. Yer gelinne bu önümden daşary ýurtlarda öňürilýän guruluşy önümlerinden hil derejetiniň birjigem kem däligini bellemek gerek. Arkada prezidentimiň ýurdumyzyň telekeçilerine bergen kömek durgullarynyň ruhlan täkme çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mar welaýatynyň Akkunji hususy kärhanasynyň telekeçileri guruluşy önümleriniň has kämil döwrewat görnüşlerini önümçiligi ornaşdyrmak işlerine gownaja ýoly goýarlar. Telekeçileň çekýän ihlatly zähmetleriniň netijesinde öňürilýän we guruluş önümleri yerli howa şertlerinde durnuklylyk hemde ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Kärhanaň hil dolanýyş ulgamynyň halkara standartlar guramasynyň talaplaryna laýyklykda ISO guwanamasyna münasip bolanyny aýratyn bellemek gerek. Kärhanaň işine sanly ulgamam giňden ornaşdyrylýar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan bu kärhanaň işçileri öz öndürgen önümleri bilen internet saýt arkaly ilatymyda tanışdyrmak işlerini alyp barýarlar.
Häzirki döwürde amatly we ygtybarly büyük guruluş önümleri ýurdumyzyň çägine gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň beýleki meden maksatly desgalan içki we daşky görnüşlerini öz bolşly bedeg berýär. İşur telekeçiler Türkmenistan parahatçylygyny we anaşmaň watany ýylynda da oňat iş netijelerini gadanýarlar. Kerhanaň işçileriniň önürgen tebigy taýdan arasda bolan bu önümlerini içerki bazarlarymyzda we daşary ýurt bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Hususy kerhanaň işçileri döredilýän şeýleki mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Yurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda dürli senat haritlarynyň öňürilişini barha artyrýarlar. Diýarymyzyň şahrýany bolşýaly, ülkemiziň günnäger sebitiniň hususiýetçileri hem döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden, dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täzeden-täze zähmet üstünliklerini gadanýarlar. Hususiýetçilere berilýän gollugdan kiçik we orta telekeçiligi ösürmek wagtynda milli liderimiziň taýsy taýlalaryndan ruhlanýan Günnäger welaýatynyň hususiýetçileri hem ülkemizde bellenilýän her bir toýdur bayramlary zähmet üstünlikleri bilen garşylamagy asylly däbi gurdular. Şeýle hususy önümçiliklerin hataryna Türkmenabad şäherindäki Asman hususy kerhanasyny görkezmek bolar. Kerhanaň işçi hunermenleri ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramçylygyna zähmet sowgatlar bilen barýarlar. Bu ýerde ilatyň ösen esleglerine laýyklykda mebel önümleriniň durly görnüşleri öndürilip, önümçilik sağlaşykly ýoly goýulan. Hususy kerhanada mebel önümlerini taýýarlaýan bölümleň bir neçesi bolup, braýatlarymyzyň hemde idara kerhanalaryň sargytlary esasyna mebelleň onlarça görnüşleri öndürilýär. Bölümlerde Malayziya, Günnäger Koreýa ýaly döwletlerin kämil enjamlary oturdulyp, ýokary hil ölçeglerine gabat gelýän tagty hemde aýna mebel önümleri, aşgana we otog mebelleri ýaş aýratynlyklaryna laýyklykda çağlara niýetlenilen mebelleri kapylar şeýlede, ýumşak mebel önümleri hemde mebel düşökleri öňürilýär. Ösen tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, işleň esasen awtomatlaşdyrylan usuly ýoly goýulmagyna uly mümkinçilik töredýär. Welaýatyň hususiýetçileri kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekdäki aladalary, maksatly tutumlary üçin mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Mara welaýatynyň köpügürli söwda bazarynyň golaýyny ýerleşýän Laçyn mebel hususy kerhanasynyň işçileri hem öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen bazar bätleşigini okyply durly görnüşli mebel önümlerini önermekde netijeli işler alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçiligi gollamak barada edýän ýygdarly aladalary işor telekeçiligiň netijeli işlemegine, hususy kerhanalaryň ösüş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ösmegi üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Laçyn mebel hususy kerhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmakda bir neçe işler alyp barýarlar. Kerhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orny tutup bilýän önümçiligiň ýoly goýulmagy, bu ýerde ýokary hilli we döwrewat mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler töredýär. Agaç önümlerine timarlayıcı, kesici, yonucu we ýylmaýjy kämil enjamlaň tejribeli agaç ustalar tarapyndan sağlaşykly işledilmegi netijesinde her günne durly görnüşli, durly ölçegdäki mebel önümleriniň bir neçesi taýýarlanýar. Eli hunerli agaç ustalarynyň taýýarlaýan mebel önümleriniň hataryna häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň mehmanxana, aşgana we iş otaglary hemde çağlar otaglar üçin mebelleri, durly ölçegdäki ýumşak mebelleri, edari kerhanalar üçin taýýarlanan ýürüýte mebelleri görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bedegleri hem hili wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orny tutup bilýän mebellerdir. İşor telekeçiler özleriniň töreçilik gözlegleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňyň we täze döwrewap çözgütler tapýarlar. İşor telekeçiligiň öňürgen mebel önümleri ýurdumyzda geçirilýän sergilerde de bätleşigi okyply haritler bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylygyny we anaşmaň watany ýylyna hatam joşgunly zähmet çekýän bu hususy kerhanaň işçileri halkymyzyň ösen esleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günleri mebel önümleriniň has döwrewap täze görnüşlerini öndürmäň üstüne işleýärler. İşor telekeçiler döredip berýän şeýle giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň ýadawsy taglasy bilen milli ykdysadyýetimiziň ýyl saýyn pajarlap ötýän telekeçilik buýdugym
depkinli ötüşlere bolýar. Telekeçiler ilaty günnelik sarp edilen azyk önümlerinden izgiderli üpçün etmekde de işçilik görkezýärler. Bu il-ýurt bäkfitli işi Ahal welatynyň Akbuda etrawynyň çäğine ýerleşýän Turan harit nişanly Elem gemisi husus kärhanasynyň agdybir işgärlerem özleriniň sallamly goşantlaryny oşýarlar. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Turan harit nişanly Elem gemisi husus kärhanasynyň işgärleriniň ýadygsy taglasy bilen önürilýän azyk önümlerim özleriniň ýokary hili we tagamlygy bilen aljylaryň arasynda ul islega bolýar. Dünýäniň ösen azyk tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ýoka kesilen, ýaga gowurulan yer almalary önerilýär. Aşgabat Mar awtomobil ýolunyň ornuny ýerleşýän bu husus kärhanada öz işine edber işgärleriň taglasy bilen önerilýän ýokary hili azyk önümlerini xaridar müşteriler barha köpelýär. Kärhanada ýoka kesilen, ýaga gowurulan yer almalaryň birnäçe görnüşleriniň önümçiligem ýoly goýuldy. Telekeçe kärhananyň çägine bölünip berilen ekin meýdanyny önüm taýýarlamak üçin ýetişdirilen yer almalary ýygylyp kärhana getirilýär. Sondan ýygylan kärhana getirilen yer almalar dünýäniň iň ösen tehnologik enjamlary arkaly önümçilige ýöberilýär. Enjamlarda ýuwup araslanandan soň olar ýokojuk görnüşde getirilýär we yer almalar buğa we suwa tutulýar. Ahyrky pursatda bolsa ýokojuk kesilen yer almalar ýürüýte ýagda gowurulýar. Gowurulma işi tamamlanan soňra bolsa, olara dürli görnüşli tagam merjiler goşulýar. Bu kärhanada ýoka kesilen, ýaga gowurulan yer almalaryň alty görnüşi, haftakygy, duzly, peýnirli, çiýişlik tagamly, ajy burç tagamly, uýadylan gaýmak we göwgot tagamly hemde bulgar burç tagamly görnüşler taýýarlanýar. Taýýar bolan önümler 20, 40, 80 we 120 gramlyk ölçegdäki göze gelewli owadan gaplar gaplanýar. İş ümdigi barha ilerleýän bu kärhanada häzirki wagtda işler çalşyk esasyna alınıp barylýar. Bu ýerde işgärleriň 30-dan gowrak zähmet çekýär. Bu ýerde önerilýän diňe bir çağalaryň däl ullaryň istegli önüm bolan ýoka kesilen, ýaga gowurulan yer almalar buýurmalar esasyna ýurdumyň welaýatlaryny kemde paýtatmyz Aşgabat şäheriniň sowda merkezlerine uradylýar. Diýarmyzda telekeçilik podugyny ösdürmekde edýän il-ýurt bäkfitli alydys üçin kärhananyň agdybir işgärleri hormatly arkadaşlarymyza alkyş söýlerini aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Merkez Balkanawa şäherindäki partiýa guruluş husus kärhanasynyň unaş önümlerini önerýän bölüminde işler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda alınıp barylýar. Islegiň artmagy bu ýerde önerilýän önümüň hiliniň ýokardygyny tasdiklaýar. Hormatly prezidentimiň podo gollamak bardaky taýsy taýlarynyň ruhlanan Balkan welaýatynyň telekeçilerem ýurdumyzda azyk bolşulugyny döretmekde netijeli işler durmuşa geçirip, azyk önümlerini önerişini barha ýokulandyrýarlar. Balkanawa şäherindäki partiýa guruluş husus kärhanasynyň işgärlerem Gahrman arkadamyň döwleti degişli bolmadyk ulgamyny ösdürmek bardaky taýsy taýlarynyň uralyp, unaş önümlerini önerýän önümçiligi ýoly goýdular. Hünärmenler ýokary hili unaş önümlerini önermän ýetinin daşary ýurt enjamlaryny usatlyk bilen erkedýärler. Döwrwap enjamlaryň kömegi bilen ýokary hili unaş önümleriniň ony goly görnüşi önerilýär. Şeýle önümler bolsa 500 gramlyk, 1 we 5 kilogramlyk owadan gaplary ýerleşdirilip, aljylary elýeter bahadan ýetirilýär. Ýakly işleriň awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Ýokary hili unaş önümleri täzeligi bilen ýurdumyň welaýatlarynyň we Aşgabat şäheriniň sowda nokatlaryny uradylýar. Her ayda 20-25 tonna unaş önümleriniň dürli görnüşleriniň aljylary ýetirilmegi iş depkiniň ýokardygyny görkezýär. Tejribeli hünärmenler unaş önümleriniň görnüşlerini köpeltmekde hemde olaryň has tagamly bolmagyny gadanmakda ilmidamy gözlegde bolýarlar. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna ýerleşýän parasatly daýhan hojalygyny alınıp barylýan işler häzirki döwrüň talabyna dol laýyk gelýär. Bu ýagdaý ýokary netijelerini gadanmagyny üpçün edýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Mürçe daýhan birleşeniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan parasatly daýhan hojalygym soňky ýyllarda işimdägi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Döwlet başçylygyny Ýermide telekeçiligi ösürmek hakyna kabul edýän il-ýurt bäkfitli kararlarynyň ruhlary garkynyň bu daýhan hojalygym ihlasly zähmet çekip köp mukdarda ýokary hili azyk önümlerini öndürmek baradaky höweslerini täze badalgylar berýär. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturulan bu daýhan hojalygynyň garamagyna hereket edýän önümçilik bölümlerini häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg berilýän azyk önümlerinden arasalanan agy suwunyň, pomidor goýultmasynyň, öwmüjiň, duza ýatyrylan pomidoryň we hyýaryň, ajy burçyň durly görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öndürýän bu hojalygyň önümleri gün saýyn geçginde haritlara urilýär. Daýhan hojalygyna arasalanan agy suwunyň ýarym
1,5 we 5 litrlik gaplara gaplanan görnüşlerim iyileşlemeden bu wagtdaky islegini kanagatlandyrmaga uly ýardam berýär. Bu ýerde her günü 10 tonna arasalanan agyz suwy plastik gaplara goýulýar. Parasatly daýhan hojalygyny önürleýän önümler noş harit nişany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolundyrylýar. Kerhanada döwrüwap enjamlaşdyrylan hil barlahanysy map. Bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler kerhanada önürleýän önümleň ýokary hil derejesinde bolmany ören jogapkärli çemeleşýärler. Onu önürleýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Geljekde bu ýerde azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gözüňi tutulýar. Parasatly daýhan hojalygynyň işgärleriniň barha batlanýan iş depginleri olaň öz öňlerini goýan asly maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan anam potalanyrýar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 29 aprel saat 20-den 30 aprel saat 20-nji boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa ol gün örtügün nordun tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 24-29 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýly bolar. Ahal welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağşar ýyllarym çak mümkin. Gün örtügün nordun tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Mary welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup azkem ýağış ýagar ýyllarym çak mümkin. Demirardyk kilometrden tileskuntu 9-14 metr gaýerlerini 17 metre çen ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýly bolar. Lewap welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirardyk kilometrden tileskuntu 9-14 metr gaýerlerini 17 metre çen ýetýän şemal ufer hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Daşawd welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar ýyllarym çak mümkin. Demirardyk nordun tileskuntu 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup ýerden azkem ýağış ýagar ýyllarym çak mümkin. Gün örtügün nordun tileskuntu 9-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzine 24-26 gradus maýly bolar. Şerde ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 30-na magnet hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurlygynyň kadydan dokuly göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy. Şerde ýat basynda howanyň derejesiniň ütgeýäniň nazar alyp, basyla görä geyinmegi maksat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň istenik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaba adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiň batyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda düşürsenýär. Ýa-da şoň öňünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyňyzlar.